Şu günler Mara vilayatynyň durly künjeklerini arasaçylyk işleri güýçlendirilýär. Büdjet işgärler arasaçylyga çekilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 1 martda habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä Mara vilayatynyň Murgap etrawyna lukmanlara, mugallimlere we beýleki büdjet işgärlerine şenbe we ýekşenbe günleri arasaçylyk işlerine gatnaşmak tapşyrylýar. Adamlar Murgap şäherçetiniň arasaçylyk we awatlyş işlerine gatnaşdyrylýar. Edil şuňa meňzeş şäherler Marynyň administrativ merkezine de alınıp barylýar. Murgap etrawyna lukmanlara, mugallimlere we beýleki büdjet işgärlerine 6-njy bazar günleri öňküler ýaly diýinji alman arasaçylyk işlerine gatnaşmak tapşyryldy diýip bir Murgaply Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Tapşyryga görä egerde büdjet işgäriniň ýaşy uly bolsa ýa-da ol arasaçylyk işlerine yaramasa onu öz ornuny ogul gyzyny ýa-da gelinini gatnaşdyrmaly. Egerde büdjet işgärleri bu işlere gatnaşmasa ýa-da özlerine dörek bir adam gatnaşdyrmasa, onu olary resmiler tarapyndan işden kowulmak haýwaty atylýar diýip ýerli ýaşaýjy sözüne goşdy. Ýaşy elden geçen bir näçe işgär habarçy bilen gurrundaşlykda diýinç günlerinde özlerinden talap edilýän arasaçylyk işlerine şikayet bildirdiler. Olar özlerini derek ogul gyzlaryny işi uratmak talaplaryny hem goldamaýanlyklaryny aýtdylar. Biz gyzymyza özümizde derek olal hem paýta ýygmagy, otog etmäge, ýekeleme, pile de uruna gorçuk tutmagy berýäris. Inni özümizde derek arasaçylyk işlerine gatnaşdyrmaly bolduk diýip bu ýaşly bir mugallim Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Marada ýerine ýetirilýän arasaçylyk we awatlyş işlerine häkimlik resmileri gödäwçilik edýär. Murgap şäherçetiniň hususy dükany ýerlerinden hem awatlyşa goşant goşmak talap edilýär. Murgap şäherçetiniň hususy dükanlarynyň diwarlarynyň daş ýüzüni renklemek, dükanlaryň daş töweregini arasalap ýuwmak, dükanlaryň daş näki ýazgylary täzelemek, bulardan daşgary her dukanyň ululugyna görä meselem marketlerden 4000 manat, kiçi dukanlardan 1000 manat meşberini Murgap şäherçetiniň awatlyş işleri üçin pul tapşyrmak talap edildi diýip bir dukan ýesi gurrun berdi. Hem de pul talabynyň dilden görkezme esasyna berilendigini aýtdy. Ýöne bu talap köpleri kanagatlandyrmady. Biz diwarlary renklemek üçin hem de dukanyň daşynaky ýazgylary täzelemek üçin az çykdyjy etmeris. Onuň gapdalyndan näme üçin pul tapşyrmaly diýip bir dukan satyjy soraýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä häkimlik resmileri şeýle sorawlara garamazdan pul talabynyň gysgalydygyny aýdýarlar. Goşant goşsaňyz siziň özüňiz üçin gowy bolar diýip resmiler hususy dukan ýerlerine duýduruş berýär. Bir telekeçiniň atlandyrylmalyk şertine beren gurrungyna görä Murgap bu hususiýetçilerden dukanlaryň daşyny martyň ahyryna çen awatlamak talap edilýär. Edil şulara meňzeş şäherler Mara vilayatynyň administrativ merkezine de gödäýilýär. Arasaçylyk işleri etraplarda diňç günleri geçirilýän bolsa, Mara şäherine hepdede 7 gün dowam edýär diýip bir şäher ýaşaýjysy gurrun berdi. Häkimlik resmileri şäherde demir haýatly edara jaýlarynyň haýatlarynyň renklenmegini talap edýär. Galybertede işçilerden özlerine bölünip berilen ýerleri syýryp süpürmek hem de ýuwmak talap edilýär. Türkmenistanyň bayramçylyk günleriniň öňü syýrasyna ýa-da prezidentiň vilayatlary edýän iş saparlarynyň öňýany sewitlerde arasaçylyk işleri ýaýwanlanýar. Büdjet işgärleri ýol kenarlaryna ot çöpleri çapmak, haşalotlar ayırmak, ýollary syýryp süpürmek ýaly işleri çekilýär. Azatlygyň olal hem habar berişi ýaly bu döwürde değişli jemaat hojalygynyň işgärleriniň iş sagatlary adat takymyndan uzaýar.